Daşowudyň köpügürli bazary işlemeýär, Aşgabatyň bazarlaryny alyjy az. Daşowu şäherine mundan takminan 5 ýyl ozal gurulyp ulanylmaga berilen köpügürli bazar henizem dogry kuwwatlygyny işledilmeýär. Azatlygyň vilayetdäki habarçysy onuň häzirki wagtda boş duranlygyny habar berýär. Ol bazaryň gurulşyna millionlarça dollar maliýe terişdesiniň harçlananyny aýdyp, onun geljek 10 ýyllykda öz çykdyjysyny ödemejekdigini çaklaýar. Bu bazar halka hyzmat etmeýär diýip habarçy bazaryň bir näçe ýyl bäri boş durmagynyň sebäpleri barada gurrun berdi. Onun sözlerine göre Agdalyan bazarda süwda satyk işini ýola goýmak üçin süwdagärler ilki bilen vilayatyň süwda bölüminiň resmiýlerine para bermeli bolýarlar. Şeýle-de bazardan döwleti pul geçirip süwda nokoduny satyn almaly diýip habarçy sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde bazaryň amatsyz ýerde ýerleşmegi onuň golaýyna ilatly nokotlaryň ýoklugy alyjylaryň bazara barmaklaryna uly kynçylyk töredýär. Daşowu şäheriniň ýaşaýjylary hem bu bazara barmak üçin adından 20 manat ýol çykdyjysyny etmeli bolýarlar. Şol sebäpden bu bazara isleg pes diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä käbir satyjylar arabalarda ýa-da öz başlaryna çadyr gurup bazaryň daş ýüzünde süwda satyk işleri bilen meşgul bolýar. Ýurdun paýtagtyna da bazarlar we süwda merkezleri bilen bagly käbir ýagdaýlar göze ilýär. Has takygy paýtagtda bazarlaryň süwda we dinç alyş merkezleriniň sany köpelýär. Ýöne olardaky alyjylaryň san taýdan azlygy ünsü çekýär. Bu barada Azatlygyň paýtagtly çeşmeleri habar berýär. Eýsem Türkmenistanyň soňky wagtlarda gurulup ulanylmaga berilýän bazarlaryň we süwda merkezleriniň iýeçiligi we gödäwçiligi kimne? Aşgabatly Seýnçä Mamrat Bugaýew soňky döwürlerde paýtagtda san taýdan köpelýän süwda merkezlerine döwletiň egsilýän gatyrşygy hemde olary bina etmekde hususiýetçileriň oýnaýan işçiň rolu barada gurrun berdi. Türkmenistan'ın soňky döwürde süwda merkezleriniň sany gitdiňçe artdy. Ýurt boýunça onun kana firma Türkmenistan'a yurdun başından alıp getirmek, yurdun üstünde dürlü dukanları, ulu sevda merkezlerini kurmak, vaat etmek bilen meşgullanıyor. Devlet derecesinde de kurulmaklarını soňky döwürde karar verdi. Devlet derecesinde öňünden bir 5-6 ýyl kanunlar vardı, öňünde ýok. Diýip Bugaýew belledi. Onun sözlerine göre Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler bileleşigi bu ulgamyna has işçiň rol oýnaýar. Aşgabatda bir kararlyk süwda dinçalyş merkezi var. Edil şolýadan bagtyarlyk dinçalyş süwda merkezi var. Ýa-da bolmasa bilmedik ona helli oli ikisal bereketli bazar sallyny soňky 2 ýylyň dowamında. Ýan kawarlarymyzyň hiç birinde de bir kılan süwda ýok. Onda sebäbi şu ýerlerde haritlaryň ýoklugy belli satyn alyş ukyby juda teze düşdi ýylatyň. Diýip Seýnçi belledi. Azatlygyň Daşowly habarçysy vilayatyň bazarlaryna soňky bahalar barada goşmaça maglumat berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda 1 dollaryň gara bazardaky bahasy 20 manat 60 tenge 21 manat aralygyna satyn alınýar. Ýöne dollar satylmaýar. Ýakyn wagtlarda dollaryň ýene-de gymmatlyjakdygy barada gurrun edilýär diýip habarçy belledi. Häzir Daşowudyň bazarlaryna çörek tapdyrmaýar. Döwlet pekarnylary günüň dowamyna her ele bir buhanka berýär. Onu bir topar resmi namalara gol çekip almaly diýip ol sözüni jemledi.